Xabi Alonso Real Madrid'in täze baş tälimçisi. Elbette Real Madrid'de ödem futbolçuluk yıllarını çıkış etti. 2017-nji ýylda Alonso futbolçuluk karieresini yaptı we şonu Real Madrid'in 14 ýaş ondan kiçi ýaşlara düzümli tälimçi öýlendi. We şu ilkinji mewdumda şu ýaşlar düzümlen çempion etdi. Ondan soňra Real Sociedad'ın B, yani kiçi düzümne vardı ve onun ikinci ligadan birinci liga çıkardı. 1962 ýyldan beri Real Sociedad'ın B düzümü şu birinci liga çıkıp bilmän gelýärdi. Onu Alonso çıkardı. Ondan sonra Bayer Leverkusen'e geldi. Ve Leverkusen'da Xabi Alonso tarih yazdı. Yani Bayer Leverkusen'da tarihinde ilkinci gezek Bundesliga'nın çempiyonluğunu alıp verdi. Ödüm hiç utulmasız ýagdaýda. Germania kubonu kazandırdı. Xabi Alonso Real Madrid, Bavaria toparlarda iyilikte Jose Mourinho diýjek, Carlo Ancelotti, Pep Guardiola tälimçilerin elinde tälim aldy. We ödem Amerikada tälimçi kariererini ören şowly dowam etdirýär. Yani güýçlü tälimçilerden tälim alandygy adykany bildirýär. Şimdi görelim Real Madrid'de näki netijede görkedir, täze toparyn Alonso hakyny üstünlük ardy edýär. Carlo Ancelotti, Braziliýanyň milli ýygnatynyň baş tälimçisi. Hatta Carlo Ancelotti'ni Brezilya 2026 Dünya Çempionatında çempionluğu esasy dalaşýar diýen belliýänler bar. Carlo Ancelotti näme Ýewropadaky Braziliýa üçin agram bölegini, hatta öz şägirtlerim bolan bir näçe oyunçular bar. Umuman Braziliýadan tamalara hasam artdy. Ine şu tälimçileriň bu wagt ýene bir tälimçi bar, ol Arda Turan. Ne Türkiýeli ýaş tälimçi, ne Ukrainanyň Shakhtar Donetsk toporuna tälim berer. 2 ýyllyk. 2 ýyllyk üçin 4 milyon euro zähmet hakynalar. Ondan başga transferler habar edemezde Lamine Yamal Barcelona bilen 2031-nji ýylda şertnama baglaşdy. Yani 6 ýyllyk. Yani Barcelona Hans-Dieter Flick bolsun, Rafinha bolsun düzümle saklamagyň aladan edýär. Indi Ýewropanyň güýçli 5 çempionaty tamamlandy. Yani umuman Ýewropada şonu Ýewropada iň köp gol geçiren topor Barcelona boldy. Gollar hany oýunçy. Ýöne iň az gol geçiren topor bolsa Napoli boldy. Germaniýada Bundesligada Bavaria çempion boldy, Fransiýada Paris Saint-Germain, Italiýada garaşdyrmalyk ýagdaý boldy. Italiýada Inter'in düzümlüğün güýçlüligini seretmezden çempionluklarını illenmerýär. Elbette bu ýerde Inzaghi'nin hem tanqidlenýär bu babatda. Ýöne çempion liginin finala çykandan belläliň. Premier Ligada Liverpool çempion bolýany bir ýagdaý bar Premier Ligada. Liverpool bilen Manchester United'in ara tapawut 42 kutuk bolupdyr. Bulum entek tarihte hasab almadyk utuk eken. Yani Liverpool bilen Manchester United ara tapawut 40 kutuk. Tottenham bilen 46 kutuk. Ne şuňaly netijeler boldy hem altyn buçsy. Ne altyn buçsyny ýetgörüş gitdi. Hatta soňky oýunlara çenni Şweýçarly Gyökeres ýakyn hasaplanýardy. Ýöne Mbappé bolan altyn buçsyny soňky duşdy 2 gol bilen bu taparam kazanmagy başardy. Ne şol berde ýene bir altyn buçsynyň öz hasaby bar. Ýewropanyň birinji şu 5-igi UEFA'nyň reyting sany boýunça duran çempionatda her goluny 2 tutuk berilýär. Ýöne Portugaliýa birinji 5-igi girmän üçin o ýerde goluny görä 1,5 tutuk bolan Gyökeresň Mbappe'den köp gol geçine seretmezden altyn buçsyny Mbappé kazandy. Muhammed Salah hem görüşdi. Harry Kane öňkü ýyl alypdy, bu ýyl elden giderdi. Bolmasa Harry Kane bu ýyl çempionlyk kazandy. Ýöne bir hili Harry Kane topordan gidenden soňra Tottenham hem kubok kazandy. Ne şuňaly wakalar boldy. Umuman altyn buçsyny Mbappé kazanmagy başardy. Ne transferlerde başga habarlar bar. Erik ten Hag Bayer Leverkusen toporda baş tälimçi boldy. Niderlandiýaly tälimçi Manchester'de kuboklar kazanan kubogum var. Ýöne Premier Ligada gaty netijeler onurkamagyny üçin oň ornuny Amorim getirdiler. Amorim amr olam bir alan galata ýok, gaýtym hasam onuň petnisi görkezdi. Ýöne museretmeden entäge habarlyga görkezýärler. Carlo Ancelotti Braziliýanyň milli ýygnatynyň täze baş tälimçisi. Bu arada hut özü press konferensiýede belläp geçdi. 26-njy maýda Real Madridde soň günü soň günü Braziliýa. Öňkü tälimçiler Dorival Junior'dy. Ol 14 ay tälimçi wezipede galdy. We şol Argentinaň duşykda ulgataply. Uturan soň gönümel tälimçi wezipeden aýrylypdy. Carlo Ancelotti Real Madrid'den 3 gezek Çempionlar Ligasyny, 2 gezek La Ligany we Milan'ın 2 gezek Çempionlar Ligasyny kazanan tälimçi. PSG, Bavaria, Chelsea toparlarynyň çempionlugyny kazanan tälimçidir. We Carlo Ancelotti top 5 çempionatyň 5-sine
çempion bolan ýeke täk tälimçidir. Şerekemle Brazilian milliýetini ol Rodrigo Vinicius Junior, Militao, Endrick gali öňüm tälim beren şagirdlerle birlikde işleşmeli bolar. We Carlo Ancelotti'nin edil şol Thomas Tuchel ýaly, Angliýa milliýetini başlaýan Thomas Tuchel ýaly bilen 2026 dünýä çempionatynyň soňuna çen şertnama baglanşýar. Siz näme pikir edýäňiz? Carlo Ancelotti Brazilian milli ýygnatyna nähili netije galandyrar?